Assalamu alaikum ähwan dostlar. Siz bilen bir täzelik, bir paýlaşasym gelýär. Bir dutarda dowraýdyk gördüm. Dutarsy dostlarym bilen täze bir ýazgy etdik bir aýdym häzir. Ondan gowy bolsa baha berseňiz, gowy baha berseňiz ýene de 3-4 tane ýazjak. Sen al Şahirimden sözlerini inşallah. Häzir bir dinläp görüň. Bärde studiýamda ýazgy etdik ýöne häzir ses gider. Sıfatın alıp tuğa vicdin kaçan gündü. Şeriş artıp çar köşede vicdan kalmadı neşede. Fahiş sözler köçüde pişmeyen seçildi. Yetmez hıyalına Yezir düşüp ayağa